Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hormatly vatandaşlar. Şu videonun soňgaçyny görmeňizi sizden haýyş edip soraýan. Bu suratda görýän oglunyň ady Nurmurat Halmuradow. Nurmurat Halmuradow täzelikde aradan çykdy vatandaşlar. Nurmurat Muslim lakamy bilen meniň TikTok primo efirime goşulýady. Ve onun efire goşulma sebebi öz sesini eşitdirmek. Nurmuradyň 5 sany çagasy ýetim galdy vatandaşlar. Nurmuradyň jaýy ýok. Özi gateret köfenýädi, mätäşip duýýady. Şu jaý alaýynyp ihlas edýärdi, işläp bilen nokta görüli. Ýöne ölüp gitmäke maňa uradan ses ýazgylary bardy. Meni häzir şu ses ýazgyny dinletjek. Gaýrat edin, dinleň vatandaşlar. Allah hormat üçin din İslamyň Peygamberimiň hormatyna, äşäwanyň hormatyna şulara baradan reýany biläýän dara gidenmi? Hayrat et muratlara şulara ýoluna goýma. Odan Hudaý bir howsar çyk murat. Bir şulara jaýada elinden gelse kime ýetipmaram bolsa, men tanýan ma bolsa muslim diýsen, oğlanlar arkaňda duran oğlanlar da kim neme diýemez. Ya özüňden bolsa murat senden ulu haýyş men bardan gidaýsam şulara jaý kömür et, gaýrat et. Odan Hudaý menne etmel barın şulara Allah bilen howsaram ýok, zadam ýok. Men howsary elkewlere Allah menim görýän ýagdaýymy, menim bolaýym diýdi bilemek, bardan gidaýym da murat. Senden başga bäl. Hormatly vatandaşlar, men şu ýola başlanda Afrikadaky susuzlukdan kösenýän oğullara suw çekip, Awganistanaky Türkmen doganlarymyza, Palestinadaky mätäşlere giden kömekler uratdyk. Hemmesini sizden saýasynda etdik vatandaşlar. Eğer de siz kömek etmedik bolsaňyz, siz gollamadyk bolsaňyz, ben şu zatları hiç açan edip bilmezdim. Birinjilik bilen Allah Taalanyň saýasynda, ikinjilik bilen mehriban halkymyň saýasynda. Hormatly vatandaşlar, şu wagt Nurmuradyň maşgalasyna takminan bir $15,000 jemlenen ýalak we ýene $15,000 ýetenok. Biz hökümetden ümidimizi üzdük, dogry aýtsam. Tagam olardan hiç zady garaşamyz ýok. Hökümetiň edip bilmeýän zadyny bizler etdik vatandaşlar. Aýrat edin vatandaşlar, Allah hak üçin şu maşgala köçede galmasyn, şulara jaý alyp bereliň. Begendireliň şulary, belki Allah subhanahu taala şu edýän amalymyz üçin bizleri kıyamet gününe bagışlajakdyr, kim bilýär. Allahu alem. Aýrat edin vatandaşlar, egerde çiğit ýaljak goşandym goşasyňyz gelýän bolsa, men bilen TikTok arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Aýrat edin vatandaşlar, biri-birimizi gollalyň. Şu kyn zamanada dogan-dogandan umydyny üzən wagtynda biz biri-birimizi Allah'ın hormatyna kömek edeliň vatandaşlar. Özüňizi gowy seredin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.